Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Musulman doğanımız soraptır. İnsan bilen Allah'ın arasında 70 bin perde var. Şol perdeler geçme üçün vesile bolarıyal pir gerek diýýärler. Şu diýýän zatlary dogrymy diýip sorapdyr. Bu gurrun musulman doganlar dogry däl. Bu sözler Allah Taalaň iýindiren İslam dinine, mübarek kitabymyz Kur'an-ı Kerim'e, İslam akidasyna ters gelýän batyl sözlerdir. Bu sözleri öz pirlerine halky kul etjek bolýan, öz pirlerine gol berdirip, öz jemaatine adam ýygnayan adaşan bidgatçy sopularyň, bidgatçy tarikatçylaryň toslama gurrunlardyr. Bu sözler hem Kur'an-ı Kerim'e hem de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sahih hadislerine, sünnetine tersdir. Hatta musulman doganlar bu gurrunlar sagdyn akla da tersdir. Indi bu sözlerin batyllygyny delili bilen yeke-yekeden size açıklap bereyin Allah Taalaň izni bilen. Birinci bilen Allah Taala hakynda bir zat aýtjak bolsak, hükman Kur'an-ı Kerim'den ya da sahih hadislerden delil esasında aýtmalylar. Kur'an-ı Kerim'den we sahih hadislerden delil bolmasa, öz kelläňden Allah Taala hakynda, Peygamber hakynda bir zat diýmek haramdyr. Kur'an-ı Kerim'de we sahih hadislerde insan bilen Allah'ın arasında 70 bin perde var we şol perdeler geçmek üçin vesile bolar ýaly pir gerek diýen ayet we hadis delil ýokdur. Bennäni Allah'a ýakynlaşdyrýan zat öz edýän amalydyr, öz ibadatydyr. İkinci mesele, her bir musulmanyň bilmeli inancı, akidasy şudur: Kur'an we sünnetde bize Allah Taalaň bendesini hemişe görüp duranlygy, bendesinden hemişe habarlydygy we hemişe bendesine ýakynlygy öwredilýär. Hatta bir kişi her näçe günahkarym bolsa, puşman bolup tawba etse, Allah Taalaň şol bendäni gowurýanlygyny Kur'an-ı Kerim'de habar berýär. Emma bu azaşan bidgatçylar insanlara näme öwredýärler? Sen günahkar adam, şonuň üçin Allah ýakyn bolan pirlere gol berip, şolaryň wesilesi bilen Allah'a ýakyn bolmaly diýýärler. Şolar seni Allah'a ýakynlaşdyrýar diýýärler. Hatta bular Allah Taalany bir padşa yaradylany deňäp, sen näme tanyş görmän padşa gön çykyp bilýärmi? Allah Taala da şeýlede, arada biri gerek, ol hem bir pir bolmaly diýip, Allah saklasyn, Allah Taalany bir mahluga, bir padşa deňeýärler. Emma Kur'an-ı Kerim'de we sahih sünnette bu barada näme diýilýär? Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de Kaf surasynyň 16-njy ayetinde diýär: "Ve laqad halaqnal insana ve na'lemu ma tuwaswisu bihi nafsuhu ve nahnu aqrabu ileyhi min hablil warid." İnsany biz yaratdyk. Nefsinin ona waswasa berýän, ýagny insanyň içindäki zatlaryny biz bilýäris. Insan musulman doganlar we biz insana jan damaryndan has ýakynlyrys diýär Allah Taala. Jan damary insanyň boynunyň iki tarabyna bar bolan iň möhüm damarlaryň biridir. Bu ayetin tefsirine Tefsirul Celaleyn'e gelýär we nahnu aqrabu ileyhi diýäni diýär bil ilm diýär. Biz ona ýakynlyrys diýäni ilim bilen diýär. Ýagny Allah Taala ilimi bilen bize şol jan damarymyzdan hem ýakyn, ýagny bizim her halymyzdan habarly. Allah Taala Hadid surasynyň 4-nji ayetinde diýär: "Ve huve ma'akum eynema kuntum wallahu bima ta'maluna basir." Siz nirde bolsaňyz hem Allah siziň bilen biledir. Allah siziň edýän işlerinizi görýändir diýär. Tefsirlerimizin hemmesinde ve huve ma'akum diýänini, ol siziň bilen biledir diýänini bi ilmihi, ýagny ilmi bilen diýerler. Allah Taala bize hemişe ýakyn, hemişe bizi görüp dur, hemişe bizden habarly. Hadid surasynyň 6-njy ayetiniň soňuna diýär: "Ve huve alimun bi zatis sudur." Ol Allah gorsakdakyny, yürekdäkini bilýändir diýär. Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de Bakara surasynyň 186-njy ayetinde diýär: "Ve iza sa'alaka ibadi anni fe inni qarib, ujibu da'watad da'i iza da'an." Eger bennelerim senden men barada sorasalar, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Allah Taala diýär: "Eger bennelerim, kullarym senden men barada sorasalar, men ýakynlyryn dileg edeniň dilegine jogap berýärin" diýär. Bu ayetin tefsirine gelýär, sahabalardan bir topar gelip Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme diýärler: "Ya Resulallah, biz Allah'a nähil dileg edeli? Sesimizi peseldip dileg edelimi ya da gıýgyryp dileg edelimi? Allah bize ýakynmy? Allah Taala bize uzakmy?" diýip soraýarlar. Şonda Allah Taala şul ayeti indirýär: "Men ýakynlyryn dileg edeniň dilegine jogap berýärin" diýär. Unsaryň doganlar Rabbimiz men uzak durun, aramyzdaky perdeleri geçmek üçin pirleriň üstü bilen gelin diýen ok. Ya
da maňa diňe derejeli weliler, ahun mollalar dilegessin diýen ok. Ya da maňa günahsızlar dilegessin diýen ok. Allah Taala näme diýär? Bennelerim diýär. Men ýakynlarym dileg edenin dilegini kabul edýärin diýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Sahih Buhari'de gelen hadisinde diýär: "İnnekum la ted'una asamma ve la gayban, innekum ted'una semi'an qariban ve huve ma'akum." Sizi eşitmeýän, sizden bir habar bolana doga dileg etmeýäňiz. Sizi eşitip duran, size ýakyn bolan we sizin bilen bile bolana, ýani Allah'a dileg edýärsiňiz diýär. Diýmek doganlar, Rabbimiz bizden habarly, hemişe bizi görüp we eşitip dur we öz ilmi bilen hemişe Allah Taala biz bilen biledir. Emma bu azaşan bidgatçy soplar näme diýerler? Arada 70 000 perde var. Pirin kömegi bilen şol perdeler geçmeli diýip, bennesini Rabbundan gaty uzak edip görkezýärler. We goýa Allah'a ýakyn bolmak üçin pirin kömegi gerek ýaly dip düşünürýärler. Üçüncü bilmeli meselemiz musulman doganlar, bize Allah'a ýakyn edýän zat biziň amalymyzdyr, biziň ibadatymyzdyr, farzlar we sünnetlerdir. Öz amalyň bolmasa, ibadatyň, doga dilegiň bolmasa, özüň ihlas bilen doga dileg edip ýalwaryp ýakarmasaň, başga bir seni Allah'a ýakynlaşdyryp bilmeýär. Buhari'de gelen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem qyzy Fatıma enemize näme diýär? "Ve ya Fatıma bint Muhammed, salini ma şi'ti min mali, la ugni anki min Allahi şey'a." Ey Muhammedin qyzy Fatıma, dünýäde kam malymdan isläniňi sora, emma Allah Taala'nın gatynda men seni halas edip bilmerin diýär. Ýagny men Peýgamberin qyzy diýip arqyn bolma, amal et diýär. Emma bu azaşan soplar näme diýär? Biz pire gol berdik, kıyamet günü şonuň eteginden ýapyşýas diýip ýorlar. Ýene kafirler pirim maňa sıratdan geçmäge kömek edýär diýip inanýarlar. Bennäni Allah'a ýakynlaşdyrýan zat bennäň ibadaty we amalydyr, takwalygydyr. Allah Taala Furqan suresiniň 77-nji aýatynda diýär: "Kul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum." Aýt, siziň doga dilegiňiz, ibadatyňyz bolmasa, näme diýip Allah Taala size ähmiýet bersin diýär. Özüň ýalwaryp ýakarmasaň, Allah Taala dileg etmeseň, Allah Taala ibadat etmeseň, Allah Taala'nın gatynda insanyň gadyr gymmaty bolmaýar. Sahih Muslim'de gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Aqrabu ma yakunul abdu min rabbih ve huve sajid." Bennän Rabbine iň ýakyn wagty secdede wagtydyr diýär. Bennäni Allah Taala'nın gatynda gadyrly edýän zat öz doga dilegidir, öz ibadatydyr, öz amalydyr. Dördüncü mesele, musulman doganlar, bu azaşan bidgatçy soplar näme diýerler? Sen günahkar, Allah'a göni çyksaň arada pir bolmasa, dilegiň kabul bolman biler, we şoňa meňzeş batyl gurrunlar orta atýarlar. Emma Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de günahkar benneler barada näme diýär? Zümer suresiniň 53-nji aýatynda Allah Taala diýär: "Kul ya ibadiyellezina asrafu ala anfusihim la taqnutu min rahmetillah. Innallaha yaghfiruz-zunuba jemi'a. Innahu huvel gafurur rahim." Aýt, ey günah edip özlerini zulüm eden bennelerim, Allah Taala'nın rahmetinden nä umyt bolmaň. Allah Taala ähli günahlar bağışlayandır, ol bağışlayıcı, merhametlidir diýär. Bir musulman hiç açan men günahkar, ibadatym, doga dilegim kabul bolmaz diýip nä umyt bolmaly däl. Bu pikirde bolmaly däl. Toba istigfar etmeli, salih amel etmeliler. Allah Taala günah edip sonra toba eden bendelerini gowurýandyr. Allah Taala Bakara suresiniň 222-nji aýatynda diýär: "Innallaha yuhibbut tawwabin we yuhibbul mutatahhirin." Allah toba edenleri we paklenenleri gowurýar diýär. Bir bennesi ýalňyşsa, günah etse, soňra puşman bolup toba etse, Allah Taala şol bendeni gowurýan diýär. Demek bir musulman Allah Taala hakynda Rabbim meni bağışlar, tobamy kabul eder, Allah Taala meniň hem dilegimi kabul eder diýip hemişe ýaxşy gumanda bolmalydyr. Bazı şonlaryň diýişýäli, "Ay men günahkar, pir men Allah'a ýakynlaşdyrsyn" diýmeli däl. Bu Kur'an we sünnete ters bolan batyl inançdyr. 5-nji mesele, musulman doganlar, din ilmiň bolmasa-da, eger sagdyn aklyňyz bar bolsa, aklyňy ullanyp bilýän bolsaň, käbir zatlary, hemme zatlary däl, käbir zatlary dine degişli, özüň hem pikirlenip düşünüp bilersin. Misal üçin, bir musulmana gelip şol bidgatçy sopyň biri, Allah bilen biziň aramyzda 70 000 perde var, pire gol bersen şol perdelerden geçmäge kömek edýär diýenne gözüňi ýumyp gonuşaňa inanmaly däl. Akylly musulman şu soragy soramaly: ol pirin 70 000 perdäni geçenliginiň delili nirde, kepilnamasy nirde diýmeli? Bu gepe inanmak musulmanlygynyr hem islam akidasyna hem sagdyn akla tersdir. 6-njy we jemleýiji meselemiz, eger pir tutunmakdan maksat ilim öwrenmek we görelle almak üçin özüňe ustad, halifa tutunmak bolsa, owala biziň görellämiz Peýgamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Peýgamberimiz, ýol görkezjimiz, rehberimiz, bir kimni goýman Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize öwredip gitdi dinimizi. Biziň birinji görellämiz Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ondan soňra eger
eger özüňe din öwrenmek üçin muallim hükmünde pir tutunjak bolsaň, şu ýerine gowunsaryň musulman doganlar, muallim ustad hükmünde diýenler. Bidgatçylaryň edişýaly öýüňde piriň suratyny asmak üçin däl, piriňe rabita etmek üçin däl, piriňi hudaýlaşdyryp onuň ruhundan kömek dilep Allaha şirk goşmak üçin däl, teberrük etjek diýip, pirimden bereket geçer diýip, piriň agzyndan galanyny iýmek üçin däl, bidgatçy pire gol berip diniň ady bilen bir sürü bidgat çykarmak üçin däl. Eger özüňe dinimizi öwrenmek üçin muallim hükmünde pir, halipa tutunjak bolsaň, diýri ka cennet bilen buşlanan 10 sahabany özüňe ustad pir bilmelidir. Ondan sonra 4 mezhep imamlarymyzy özüňe ustad pir, halipa bilmelidir. Hemçin bidgatçylar 4 mezhep imamlarymyzy özüne pir edinmeýärler. Misal üçin biziň akidada, fıkıhta, ahlakta imamlarymyz İmam Ebu Hanifa, İmam Malik, İmam Şafii, İmam Ahmed, Allah hemmesinden razı bolsun. Pir hükmünde şular bize yeterli dälmi? Bir tarapda gösköni İslami Peygamberimizden öwrenen, diýri ka cennet bilen buşlanan sahabalar bar, ümmetin bir agzdan kabul eden 4 mezhep imamlarymyz bar. Başka tarapda bolsa entek ölenden soň näme boljagy belli bolmayan, hatda imanly ölüp ölmejegi hem näme belli bolan sözde bidgatçylaryň, sopularyň ýasama pirleri bar. Onda muallim ustad hükmünde pir tutunjak bolsak, şularyň haýsyny biz özümize pir, ustad, halipa bilmeli. Elbetde akidasy dürüst, akly ýerine her bir musulman sahabalar, 4 mezhep imamlarymyz, İmam Buhari, İmam Muslim ýaly, İmam Abdullah bin Mübarek ýaly hadis imamlarymyz diýip jogap bererler. Allah Taala bize hak ýola sebat bersin. Azaşyp ýören doganlarymyza da sahabalaryň selef-i salihiniň ýoluna gelmek nesip etsin. Elhamdülillahi rabbil alamin.